بسم الله الرحمن الرحيم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من توضع على طهر كتب له عشر حسنات وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu teala anhuma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan hadis naklediyorlar. Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytıyor. Bir insanda awaldan taharet bolsa, yeniden dubara taharet etse, Allah tebarek ve teala şu adama 10 tane hasanat, 10 tane yaxşılık nasip edecek. Tekrarlıyorsun. Bir adamın tahareti var, yine dubara taharet ediyor, taharetin üstüne taharet. Yani ba vücudu pak, ba vücudu tahareti var, bazen taharet ediyor. Allah tebarek ve teala şu insana 10 savabı nasip ediyor. Bu bir hadis. İkilenci hadis, yeniden Abu Hureyre radıyallahu teala anhuma aytıyorlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytdı diyor. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytıyor. Eger meniň ummatyma kynçylyk bolmasa te, ummatyma müşkül tamam bolmasa te, onda her bir täret eden pillan, her bir namazyň wagtynda miswak urmaklyga men emir ederdim diyor. Yani miswagyň şunça fazileti bar, miswak şunça ähmiýeti bar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar, eger meniň ummatyma kynçylyk bolmasa te, müşkülat bolmasa te, onda men her bir namaz okuyup bilen miswak urmaklyga tarap emr ederdim. Bayet ki olur miswak ursatu deyip Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar. Ve hemçinen Hazreti Ebu Eyyub Ensari radıyallahu teala anhu aýtýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy diyor. Arba'un min sunanil mursalin. Dört tane zat var. Peygamberlerin sünneti oluyor. Dört zat. Dört zat peygamberlerin sünnete peygamberler ancam veren. El haya'u iň awalkysy haya etmek, şerm etmek, utanmak. Bu peygamberlerin sünneti. Ve ta'atturu ikilencisi atr urunmak, atr istifade etmek. Bulan peygamberlerin sünneti. Ve sivaku üçlencisi misvak urmak. Bulan peygamberlerin sünneti. Ve nikahu dörtlencisi nikah etmek. Ana bulan peygamberlerin sünneti oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ayttılar. Dört tane zat peygamberlerin sünneti. Şerm haya etmek, misvak urunmak, atır urunmak ve nikah etmek. Anın dışların içinde misvak urunmak peygamberlerin sünneti gene. Misvak yakşı zat, misvak bile insanın ağzı pak boluyor. Yine bir hadis var. Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha aytıyorlar. Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdı diyor. Es-sivaku matharatun lil fem ve merzatun lil rabbi. Misvak urmaklık insanın ağzı pak oluyor ve Allah tebarek ve teala insanın razı oluyor. Misvakın umdaterin faydası, misvakın en muhimterin faydası şul ki, insan misvak urunsa dişi pak oluyor. Ağzı pak oluyor bir. İkincisi, misvak urmaklık bile Allah tebarek ve teala insanın razı oluyor. Allah hoşnut oluyor. Ana bu iki tane muhimterin ve umdaterin fayda misvakta bar ekeni. Derhal ki ulema-i kiram misvakın takriben 70 tane faydasını zikreden, şunun içinde en umdaterini iki zat buldu. Misvak urmaklık bile insanın ağzı pak oldu ve hemçire misvak urmaklık bile Allah tebarek ve teala insanın razı oluyor ekeni. Hulasa misvak uruşluk şunça muhim, şunça zaruri ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buna hadis-i mübarekelerde aydan kan hadisler ve misvakın faydası ve misvakın fazileti barasında. Yine bir hadis var. Hazreti Ebi Umama radıyallahu teala anhu aytıyorlar. Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdı diyor. Hazreti Cebrail aleyhissalatu vesselam men yanıma her defa gelen filan bana misvak urmaklığa taraf emretiyordu. Jibrail her depe meň ýanyma gelip bile maňa miswak ur diýöte, miswak urmaklyga teşwik berýöte, muny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýolar. Resulullah aýtýo ki, Men miswak urup-urup, hatda şu dişimiň götleri zahym bolup gitdi diýip Pygamberimiz şoý diýýär. Ana indi şu hadysda-da malum boldy, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem eger miswak muhim bolmasady bu andaza urmýöte. Miswak zerur bolmasa, bu andaza Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam istifada etmeýärdi. Amma indi-çi? Indi bolsa bu ketteterin sünnet, muhimterin sünnet merdimiň zehininden hili faramuş bolan, merdimiň zehininden hili undulyp gidilnen. Hä, biran insanlar bar, miswak urýar, miswak istimal etýär, kisesinde miswak bolýar, olam bolsa bizler tabligy diýýäs. Ana tabligy hazarat bolsa, onda miswak urýar. Gaýry ozal, hatda şeýhler bolasyn miswak urmaklyk, miswak istimal etmeklige onça bela bir muhim bilen ýok. Daraliki, miswak urmaklyk muhim, miswak urmaklyk zarury Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bu miswak urmaklyga gaty täkit eden. Hemçinen garaň, Hazreti Aýşe razyýallahu teala anha aýtýarlar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy diýýär, On däne zat, on däne zat, enjam berişligi fitretden bolýar. Ynsanyň fitri tebiýeti ki on däne zat enjam berýär we öňde ötükiden pygamberleriňem sünneti bul on däne zat. Ol kaýsy kaýsy? Pygamberimiz aleýhissalam aýtýar, iň awalkysy näme? Ynsan öz burutlaryny kemeltmeklik. Burutlaryny kemeldi kat etmeklik, ana bulam az jümleý fitret, az jümleý pygamberleriň sünneti, bul bir. Ikilenjisi, sakgaly goýbermek, sakgal goýmak. Buruty kemeltmek we sakgal goýmak, bul on dana zat fitretden diýdik, bul ikilenjisi boldy. Üçlenjisi, we siwaku, miswak urmaklyk, miswak istimal etmek, bulam öňde tükeden pygamberleriň sünneti, bul üç. Dördünjisi, we istinşakul ma'i, suwa istinşak etmek, burun çaýkamak, ana bulam fitretden bolýar, bul tört. Bäşinjisi, we kassul azfar, dyrnaklary almaklyk, dyrnaklary päklemeklik, dyrnaklary kat etmek, bulam az jümleý fitretu, az jümleýe pygamberleriň ötgüden sünnetlerinden. Bul bäş boldy. Altynjysy, we gaslul barajimi, ýuwmaklyk, haýsy bir jaýlary ki çirki-çatal jem bolýar. Barajym, kaýsy jaýlar ki, çirki ýat jem bolýo, ýa el bolsun, ýa başga jaý, kaýsy jaý ki hulasy eplenip duran, kat bolup duran muňa barajym diýýär. An indi birakam ýerleri ýuwup çirkini gidirmek bulam az jümleýe, ýagny on däne fitretiň altylenjisi bolýar. Ýedilenjisi, we natful ibti, ynsan goltugynyň aşagynyň gylyny almaklyk, goltugynyň aşagyny päklemeklik, saf etmeklik bulam az jümleýi fitret boldy. Dokuzlanjysy näme? Wa halkul ana, ynsan öz şermgasynyň gyllaryny almaklyk, şermgasynyň gyllaryny päklemeklik, ana bulam az jümleýi fitret bolýar. Ana indi ýaňky rawy näme diýýär rawy? Rawy aýtýar men onlanjysyny ýadymdan çykardym diýýär. Onlanjysyny faramuş etdim. Men göwnüme gelýär ki onlanjysam şaýt agyz çaýkamak bolsa diýýär. Agyz çaýkamak, maz-maz etmek, ana bul on fitretiň onunjysydyr diýip, ýaňky rawy şek edip, yzyndan şony aýtýarlar. Ana indi hulasa gep näme? Hulasa bähsimiz şul ki, ynsan namaz okyjak bolsa täret eder. Täret etse, onda bir muhim terin sünnet bar ekeni, oňa miswak diýilýär. Ana indi miswak täret edip bile istimal etmek, urmak, bul az jümleýe pygamberimiziň sünneti we anbiýaýy kiramyň sünneti. We muhimterin sünnet, bir insan täretde miswak ursa, ýa gaýry tärede miswak istimal etse, iki faýdasy bar umdeterin. Allah tebarek we teala razy bolýar, bu insanyň agzy dişe päk bolýar eken. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.